Salam dostlar, yine de siz bilen bombicki aduşi videolar bilen sizin karşınıza deyip başlamak istedim yani yine de en güzel başlayışım ideali. Salam dostlar, sağma oturur musunuz? Gününüz hayırlı olsun. Dostlar bu video menin Gürcistan'a ne edip gelişim vardı ve Kevr adımların Gürcistan'a ne edip gelişi vardı olur. Yani Gürcistan'a gelme için Kevr adımlar tanış tapıp ya olmasa başka bir kampanyalardan da belki getiren yani kampanyaları tapla edip geleyenler var eken, epis pulunu gidirenler var ekeni. Bular var da olacak. Yani ben öz tanışlarımdanım, öz yakın tanışlarımdanım ya belki gelip tanışamdan sonra eşten gururlarıma göre yani Gürcistan'a getiriyaz, Gürcistan'a gelme için şunca pul veren getiriyaz ya olmasa adamların ödem yani. Bir öne çıkıp da adamların ödem ben Gürcistan'a akit men sana plança verecek, men sana ne edecek diyen yalak. Ken yani şeyle böyle işler bolar ekeni. Munam yani bu datlarım şeyle gurur vermek istedim. Ödümün nätik geldik bu Gürcistan'a gelemizde ve belki bärik gelenler nätik geldi Gürcistan'a. Näil girdiler nädip bu yerde bolurlar yani o arada size gurur vermeye çalışarım. Ananla başlasın bu videomda. Yolla gelip gören hem mitlerinden yaşayla kulak kalkacak. Meydan bağlarının içinde dine son vatmaya gidelim. Bu köşede de Doğay'ına elle çekilen suratlar atılıyor. Dostlar Gürcistan varada in esası bilmemiz gerekli ve aklımızda saklamamız gerekli. In esası da Gürcistan'a gelme için 1 yıllık viza mut dostlar yani siyahat için gel ya olmasa başka bir biznes sebeplerle gel ya da sağlığına seyrettirme için gel. İstenlik sebeplerle gelme için Türkmenlere 1 yıllık mut viza var. Inni yine de Google'dan görüp öğrenen datlarımın içinde taze bir informasyon. Haysi yurdun vatandaşı şu Gürcistan'a gelme için yani siyahat etmeye gelme için viza talabı yok olsa ona demek şol viza talapsız gelen yurtların vatandaşlarının şu yerde işlemeye de hakkı var. Yani mesela bu kategoriya Türkmenler değişli öyle yani 1 yıllık aylanmana gel ya başka bir istevapli gel 1 yıllık mut vizası var 1 yıllık yaşap bilen. Şonla birlikte de şu yurtta yine 1 yıllap işlep bilen. Bu da ben Google'dan alıp öğrenen informasyonlarımın içinde var. Belki doğru, belki yanlış, belki bilyenler varsa komentarda yazar yönü men bilişimçe şolar ýaly. Ve özüm häzir etjeni bir aydan urak batdan beri şu yerde hiç işlemekde ya belki zatda hiç problema çıkan ok hatta
beýle hökümet nemeleri ýapaly issedat görýärem-de. Problema döredönök şoň üçin men pikirimçe ol informasiýa dogrum kady pikir etýän. Eger dogry däl diýip guman etýänler bolsa-da kommentariýada paýlaşyp bilerler. Gürjistana gelmek üçin ýani käbir soralar we Gürjistana men nädip gelip bilerin, nämeler ederin, kimi görüp gelmeli, ýa sen özüň getirip bilýänmi diýenler we muň üçin Gürjistana gelmek üçin gerekli bolan käbir zatlar bar. Birincisi bilet alman gerekli. Yani nirede yaşayan olsan, häzirki yaşayan ýeri niresi bolsa, şol ýerden Gürjistana gaýtmak üçin bilet alman gerekli. Yani viza gereksiz diýdik. Birinji zat viza ýöne. Indi viza gereksizlik üçin birinji zat bilet. Etse samolyot üçin bolsun, etse ýakyn ýurtlardan geljek bolsan, gäme bolsun ýa bolmasa-da poýzly gel, atly gel, tapady ýok. Sen haýsynda gelseňem bir ýoluny tapyp şu ýere gelmeň gerekli. Ana birinji etmeliňiz şol. İkincisi bolsa gaýdyş biletini alnyp bolmaly. Meselem men Türkiýeden gelen bolsam şu ýere, ýygyma ýene Türkiýäge gitjekdigim barady. Ýa bolmasa-da Azerbaýjana gitjekdigim barady. Yani issenlik bir ýere, enniki barjak nokodyňa gidýän bir bilet alnyp bolmaly. Isse samolyot bolsun, isse poýda bolsun edilýän kön gaýdyşmaly, alanyp bolmaly. Üçüncüsi, yani ýanky gitjek ýurduňa, ýanky ýygyňa gitjek ýurduňa bilet alan ýurduňa, egerde Türkmenistan watandaşlary üçin viza talaby bar bolsa, onda şol ýurda viza alman gerekli. Meselem ýanky gaýdyşmaly, men Azerbaýjana gidip barýan ýaly Azerbaýjan üçin bize viza talaby bar, şoň üçin men Azerbaýjanyň vizasyny elime alıp gelsem has gowy. Ne dördüncü gerek zatlardan biri, dördüncü inge saat soralyan zatlardan biri, Gürjistana gelip, isse Batum'a gel, isse Tbilis'a gel, şol ýerde ýaşajak otelin, ýaşajak hostelin, issenlik yerin reservation alınan olmaly, yani öňünden booking edip koymaly. Bu da inge saat talaplardan biri. Men eşdişime göre, käbirleriniň aýdyşlaryna göre, migrasiýada senin interview alıp dur kalar. Jaň edip zat edip şu hostela, otela da jaň edip sorap bilýärmişler size şulardan barmalymy, reservation hakykatdan hem edilenmi diýip sorap bilýärler. Şoň üçin dogry bir reservation edilen bolsa has go bolar. Gürjistana gelmek üçin ýene de iň esasy zatlardan biri 5-nji, yani ýanynda puluň bolmagy. Puluň näçe köp bolursa şonça gowy. Meselem bir hepdelik 10 günlük geljek diýip ýanky al ýygyňa gitip biletini bir hepde 10 günlük alan bolsaň, onda şol bir hepde 10 güne ýeterlik möçerdäki puluň eliňde bolmaly. Bulan bizden görkeziň puluňy diýip sorap durmadylar dogry aýtsam, ýöne köp adamlardan hani näçe puluň var çykaryp görkez diýip soraýamyşlar. Yani $1000, $1000 bolsa ýanynda iň azyndan iň gowsy. Egerde ýanynda az bolan ýadyna bul hem başynan geçirenler we gurrun berenler we $200-300 bilen ýany bilen gelenler we olar hem ýygyna da goýup sen bu pul bilen nädip ýaşajak, sen nädip geljek, sen munça watlap diýip şeýdip kynçylyk döredip bilýärmişler. Indi bizim özümizin nähili bu ýere gelişimiz barada aýdyp bereň. Gürjistana gelmek dostlar, Gürjistana ýaşamak dostlar, pikir edilişi algaty bir kynal dostlar. Ýöne elbetde Gürjistana geldin, aeroportda uçakdan düşdün, sonra migrasiýadan geçmek bolýan pikir edilişinden has kyn dostlar. Indi bunu nähili aýdyn? Men gelmek kamyonynyň maňa hem aýdypdylar, şu wagt girmek biraz problemaly. Hemme adyň düzü bolsun, hemme adyň ýer-be-ýer bolsun diýip. Indi Gürjistana gelmek üçin näçe raşykda zowalýa, näçe pul gerekli bolýa. Indi men muny özümkün gurrun bereň. Sebäbi her kimin gaýtjak ýeri her ýerden bolan üçin, yani özümkün gurrun bereň. Şoňa görä hasap demedim. Indi men özüm Koreýadan gaýdym üçin, Koreýadan Malaziýa bardym. Sebäbi Malaziýa vizasy bolan üçin Malaziýadan awtyrmaly edip gaýdyp bilerdim. Malaziýa barmak üçin $100 ýetmeýän bir bilet bahasy bardy. Belki $80, $75 töweredir Malaziýa üçin. Malaziýa hem vizasyz ýurt, egerde gönmel gaýdyn diýsen aeroportda şol durkyňa awtyrmaly edip bolýar, ýöne bize gidip aýlanmagy maksat edip aýlandyk. Soň indi Malaziýadan bäri Gürjistana çenli bolsa $500 bilet aldyk. $500, yani ortaça $500. Ne eýlek ne beýlek, belki plus $10, minus $10 ele bolup biler. Yani $500 ortaça. Alam İstanbul'a var ya, İstanbul'dan soňra Gürjistana gelýär. Indi geldik. Gelemizdäki birinji eden zadymyz migrasiýa nemeden geçmek üçin bilýänsiňiz oçurdurdyk. Öz oçurmy ýetenne bolýan şey diýip eline pasportumy aldy. Pasportu seretdi, gördü. Bilemok näme gördü. Uğratıp koyardı.
başgalan hemmesi geçip dur. Şolotda da diňe ämekimizi diňe beýle uratdy. Galandan hemmesi geçip dur. Bilemok häzirki ýagdaýda türkmenleriň köp ýurtlarda gaçak galyanlygy üçin ýa hatda häzir şu taýda da Gürjistanda da gaty köp türkmeniň dokument düzetmän ýa bolmasa wizasy geçenden soňam çykmanda etmän ýaşap görenler we şolar sebäplen bolup biler bilemok. Ýöne diňe biziň gelen uçurmyzda men bilişime görä özlegem bardy. Yine Türkiye'lan vardı. Sebäbi özümüz İstanbul'dan gaýdamyz üçin, atarmaly nemedemiz üçin İstanbul'dan yine münenler vardı. Yine beýle käwir milletlerem vardı. Olar gönümel geçip dur bizi bolýan aýratyn interview edilýän o gapa bar diýip uratyp goýberdiler. Soň o gapa bardyk. Ýygynyň öňümizden biri çykdy, salamlaşdyk, gürleşdik. Bu ýerde de bize berilen soralar, näme üçin geldiňiz diýip soradylar birinjilik bilen. Bizem aýlanmaga geldik. Men aýtdym okuwmy tutardym. Aýlanyp ýörün. Öýümde barmak kamen tek aýlanjak. Şoň üçin esasy wizasyz ýurtlara barýan sebäp Malayziýa bardym, inden bärik gelýän. Mundan soňam ýene de aýlanaryn ýa-da Türkmenistana giderin, şolara ýarak jogap berdim. Indi ýanky aýdan atlanma, ýygyňa gitip bilet almaly, ýene de ýygyňa gitjek ýurduňa wiza almaly. Bizde olyny alınmadykdy. Bärik gelem soň tanışanlamam ýene şon soraýar. Sen ýygyňa gaýdyş bilet almadyk, ýygyňa gaýdyşak ýurduň wizasy alınmadyk. Yine de medicinski insurans, medical insurans bolýan, medisina ätýaşlandyrma diýilýär. Şol alınmaly diye, şonu alman nädip geçip bildiňiz. Medical insuransa hiç ýyl soramadylar. Belki peýdaty baý bolup biler ýöne hiç ýyl soramadylar. Ýanky ýygyňa gaýdyş bilet sorady. Bedem ýygyňa gaýdyş bilet intek almadyk sebäbi bärde biz Gürjistana bir hepde boljakmy ýa 10 gün boljakmy ýa 2 hepde boljakmy tek belli däl, şoň üçin hem almadyk diýdik. Soňra ýa-da gaýdyp bizamydan özü soramak men özüm aýtdym. Ene diýdim, bugün diýdim girsek, gijrak golla aşam birlik gijrak golla bugün aýetsem ertir ýer bilen gönümel Azerbaýjanyň konsullugyna gitjek diýdim. Şolary Azerbaýjan konsullugyna barýar, Azerbaýjanyň wizasyny alýar. Ondan soňam bilýänsiňiz Bakudan Türkmenistana gidýän gämi var diýdim. Şo gämi bilen hem Türkmenistana gitmek isleýän, ömrümde ilkinji gezek gäme oturmak isleýän, ýani hiç ýyl gämide oturup görmedim. Hakiki ýani hiç ýyl gämide oturup görmänim beýle uzak ýolly. Şol gämide Türkmenistana gitmek isleýän edim. Bu Gürjistanyň Azerbaýjana geçmek üçin ýa samolyot biletini alaryn ýa-da bärde näme station menzil we otly menziliniň adyny öwrendim. Square Station. Şo Square Station'dan Azerbaýjan Bakuga çenni ingemmadi $22 2 adamlyk küpap bolýar. Şoň bilen Bakuga derrondan soň Türkmenistan garaş edip gürledim. Indi bu ýerde bize iň esasy kömek eden zatlar ingliz tilinde gürlemegim kadiýan, biram bir sora berende çekinmän jogap bermegim kadiýan. Sebäbi dil bilmek bu ýerde has peýdaly. Eğerde ingliz tili bilmeýän bolan ýagdaýynda da rus dili ýa-da türk dili islenlik bir dili sakınman gürläp şu taýda geçerli ýani islenlik bir dili. Türk dili esasy Türkiýelilerin bu ýere gelip turist bolup gelip ýa işlemene gelýänligi üçin türkçe hasam näme rus dilem öňdünem Sowet ýurdu bolan üçin bärde rus dilem geçerli. Şoň üçin iň esasat ýani öz ýagdaýyňy, öz derdiňi düşündirip bilmek. Ýani şu berilýän soralardan gaçman, dogry jogap bermek we ynamly ýagdaýda jogap berip anandyrjy şekilde jogap bermek ýani. Iň esasatlardan biri bu da. Indi ondan soň iň soňky soran zatlarynyň biri ýanyňyzda näçe pul bar diýdi. Dorymdaýsa ýanymyzda $500 bar diýsem ýalan çygar. $500'dan hem az bir pulumuz bardy. Soň men aýtdym, nagd pulumuz belki diýdim kendäl $300 ýetýän däller diýdim. Ýöne öz viza kartym bardy. Soň Koreýa daşdyran Mastercard'ym bardy. Soň emada bir kart bardy. Viza kart. Ine viza kartymy Mastercard'my da şoň üçin hem pulumy çekip aňryp baram soň ulan ýazdyk. İçine häkim ötçörüni aýtmadyk. İçine eger soran ýagdaýynda adynyň $500,000 bar diýerdik diýip pikir edip otyrdyk. Ýöne onu soramadym. Bolýa, hoş geldiňiz diýip geçirip goýberdi. Ýani kartlaryň içinde bolsa aňra bäri $10 bardyr ýani. $10'dan kän dälir içindäki pulumuz ýöne şeýle bir çykan ýagdaýa geldik şeýdip bir şeýle diýmeli boldy we şeýde hem geçip gaýtdyk. Ýanky adap geçen gerekli olan dokumentimiz ýene bir gezek tetirläliň. Birincisi biletin, ýani geliş biletin.
ikinci ýyda gaýdyş biletin. Sonra ýyda gitjek ýurduňa eger viza gerek bolsa, viza gerek däl bolsa ýok bandal, ýyda gitjek ýurduňa viza gerek bolsa, şol ýurduň vizasy ondan soňra atelyň buran edilenligi, ýani atel bolsun, hostel bolsun, buran edilenligi. Şol 4 zat ýani iň esasy getirmeli, ýanyňyza alyp gelmeli dokumentlerden iň esas zatlar şu 4 zat. Ýani bu 4 zatdan has kän zat, ýani medical insurance ya yeni eyle beyle dokumentler alıbam gelibem geçip bilmediklerim bar diye bulam aklınızda bolsun. Ondan sonra ene özümüz şol 4 san dokumentin 2 sancana kelbem geçtik yani. Bira gaýdyş bilet, ola görkezmäne geregem ýok. Yani özüň üçin gerekli. Yani geliş bilet. Bu Gürcistana geliş bilet. İkinjem ýaşajak yerin reservation edilen dokumenti. Sonra viza bilen ýyda gaýdyş biletimiz ýokdy. Yani onam düşündürdük, ondan soň geçirdiler. Ne gerekli 4 dokumentda bildiňiz. Şondan artykmaz kän dokument gerek däl. Başga da ýan dokumentler ýöne iň esasy gerekli özümizde bar bolsa şo zatlaryň bir de Gürcistana girmek üçin has ansat ýol döretjekdigini ananya zatlarymyzdan esaslary birinji sara dil bilmek. Yani dil bilmek iň esasy zatlardan biri. Dil bilip öz derdini düşündirme. Isse İngilizce, isse Orsça, isse Türkçe, ya isse Gürcüce. Şu Gürcistan'daki, şol migrasiýadaky gerekli dillerin issenlik bir yerini bir goýja gurlap düşündirip bilmek. İkincisi pul. Edilýän kaýçymaly pulu bizden görkezip soramady diňe özümizde şunçarak ba, ýöne kartymyzdan barıp çekip bilýäs diýip aýtdyk. Ondan başga bir näme bolmady ýöne nähelaýdyny puluňyz bolan ýagdaýynda iň esasy zat. Sebäp ýyza gaýdanlaram bar ekeni. Şol pul sebäpli puluň az seň diýip ýyzyna goýberenleram bar ekeni. Şoň üçin bulan bir esasy zatlardan biri. Üçüncü zat indi bunu bir ikisi aýdypdy da ene şular ýalýadydy. Has peýdaly bolýar diýip men pikirim däl bir iki tane adamyň pikiri. Şolaryň pikirlerini aýtdym. Bärik geldim diýe geldim. Görýän niýe geçip duran adamlara seretýän soňam özüme seretýän bolýan, özüm has sada galýan, özüm has aşakda galýan. Isse genişimden tut, isse ýanymda goşlardan tut, isse geýik gelen näme bolýar, kepka diýäsmi, kepkadan tut diýe. Olaň ýanyna diýe men niýe bir aýratyn bir adam ýaldyydym özüme diýe. Şoň üçin iň esas zatlardan biri geýnişiň we ýanyňa alyp gelýän zatlaryň dostlar. Mysal üçin geýnişiňi has bir renkli ýagdaýda giyinseň ýa-da bir täzerak bir arasda gowdatlar giyinip hakykatdan hem özüň turist bolup gelýänligiň, aýlanmana gelýänligiňi ananlardy şekilde görkezip bilmek. Ýene-de ýanyň alyp gelýän goşlaň egerde mulla kança medanyň ladyň baý bolsa sen bir hepde üçin sen şunça goşa kelýänmi, şunça da kelýänmi diýip bilerler. Şoň üçin hem diňeje bir arkasy bilen sumka, öňe bir kiçiräjik telefonda salynýan kiçiräjik sumka bolsa, şol goşlar bilen gelmek has gowalar diýip pikir etdiň. Ýene-de geýinýän zadyň isle ütgeşik geýin, isle ütgeşik däl geýin ýöne bir azajyk bir renklirак has gowraçyk zatlar geýinmek. Geýinýän zatlaryň has sada bolup geýinýän zatlaryň seredenlerinden eýýäm sen öz diliň aýtmasa daş geçmiň men Gürcistana gelýän özüm hem işlemene gelýän diýen ýalak bolup duran ýaly bolsa gatykän gowdal bilen men öz bärik girip bilmän ýyzyna giden bir iki tane tanışlarımdan eşden gurrunum ve bana aýdyp geçeýin diýdim. Gürcistana geljek adamlar bar bolsa ýanky aýdyp geçen dokumentlerime we ýanky ýanyndaky bolmaly we özüňi näil etmeli. Şolar ýalyrak zatlar bilen taýarlanyrak şoňa görä hereket edip gelseňiz, men pikirimçe 98% eýän siz Gürcistana girdiňiz. Ýani migrasiýada saklap interview alýa, men pikirimçe Türkmen pasporty bilen gelseň hökman interview alýa. Şoň üçin egerde şonda gelen wagtyňyz ýanky zatlara has ýakyn bolsaňyz menem elbetde 100% söz berýän diýip bilemok, hiç bir 100% söz berýän sen şu ýere geçersiň, girersiň diýenlere de kenanany pul berjegem bolmaň. Ýöne 98% girip bilersiňiz diýip pikir etýän. Sebäbi girenler bar, şeýle zatlar edip beýem tejribe geçirenler bar, şoň üçin ýanky zatlara has ünslersiňiz gowy bolar. Indi bir iki tane adamın ağzından eşitişime göre $1000 verenlerem, $1,500 verenlerem, $1,200 verip ondan sonra yine üstüne $200 verip $1,400 verenlerem. Şu Gürcistana girmek için. Gürcistana girmek için olar ýaly kän pul gerekdi dostlar. Eger de gelýän ýeriňiz has ýakyn ýurtlar bolsa, onda hasam
onçalap pul vermene gerek yok. Men Karayadan gaydamda ýa aýdyp berdim, hasaplap berdim. $600 men Gürcistana geldim. $600 Gürcistana geldim. Bolýa ilme aýdyp biletdim, Azerbaýjana aldym diýin. $100 yeten ok. Men onu has ululdu aýtjan $50 yetmeýän bahalardan Gürcistanyň Azerbaýjana gidip bolýar. Ýa egerde poýuz bilen giden ýagdaýynda egerde 4 adamlyk zatlyk köpek alsaňa $12, $16, egerde ýok 2 adamlyk köpek alsaňa madam başyna $22 Azerbaýjana gidip bolýar. Çyksa şo ýerde ýeniden bir $100 çykýar. Şoň üçin $700-800 arkaýyn ýetýär. Özüňiz ýanyňyza alyp gelip bilýäňiz, onu başga bir ýerine berip başka bir yerlerine uzatlar aldırmana gerek yok. Biram aýtman geçen zatlarından biri ýanky interview alan wagtlarynda egerde otel bronlaňyz ýa bolmasa viza ýene-de biletlaryňyzyň booking edilen nemeler bronlar zatlar bar bolsa, şolar öz telefonuňyzyň üstünden edilen bolsa ýa öz telefonuňyzda PDF görünüşleri bar bolsa, has peýdal bolup biler. Sebäbi men şu ýerden bron etdim, men şu ýerden booking etdim diýip Booking.com bolýam, Trip.com ýa men öz ulanýanym Hytaýdaky Çynar programmasy ýa şo Çynar programmasyny çedip çykaryp men şu ýerden bron etdim diýip telefonna çykaryp görkezip bilsem, hasam anandyrjy bolýar. Bulara aklyňyzda galdyrsaňyz has gowy bolar. Bu videonam dostlar, men şu ýere gelemden soň köpçüleriň $1,000 berip, $1,000 berip şu ýere alanyp ýa bolmasa alanmasadam birazjyk has känçykda edip gelenligini görüp çykarmagy karar edindim. Yine de bu ýurda $1,000 beribem. Gelip bilmän ýygyna giden yine de köpleriň barlygyny bilenligim üçin, tanışlarym barlygy üçin şu videony çykarmaga karar edindim. Ýani bir akıl satmak üçin, akıl vermek üçin çykartdym, kady pikir etmäň. Bir hili nememe oturmadı ýani, näýe halamadym ýa şu hereketi, halamadym. Şoň üçin şu videony çykarmaga karar edindim. Men hemme kampaniýalara ýa hemme bäri getirýänlere diýip aýdamak bu urunlary hakykatdan hem dogry kömekler etýänlerim bardyr. Olara da janlar sag bolsun näme diýen ýöne men aýtmak nemem özümden, ýüregimden çykanda şu ýere hiç kimi görüp, hiç kime haýyş edip birlerine kimdir birlerine haýyş edip gelmäge gerek yok. Şonu aýtmak istedim. Käbir kişileriň şeýle ýalançydygyny, käbir kişileriň şeýle allaw ýollar bilen bizim üstümizden pul gazanýanyny halamadığım üçin şu videony çykardym. Galanlaram eňizde ojaňyza saglyk dileýän, sagamaňyza oturuň. Belki bu video siziň üçin peýdal bolandyr diýip pikir edýän we berje laýyňyza ýa-da öz pikirleriňizi goýup biljek ýorumlaryňyzdan garaşýan. Sag bolun. Madeliano, Tadam de Lohe,